Bismillahirrahmanirrahim. Hormatly radio dinleyiciler, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Huda Tebarek ve Teala bizlere beren nimetini sana tükedip olur yanıkta aziz cemaatler. Kur'an'da ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha diye. Sizine beren nimetlerimi sanacak olsanız sana tükedip bilmersiniz diye. Vagan bizi insan ediptir, hayvan etmendir, musulman ediptir, kafir etmendir, mu'min ediptir, fasık etmendir, canımı sağ ediptir, şelov, merido, felet etmendir. Vagan sanap tüköder yanakta. Hudaýyň beren nimetlerin ulukanyň biri İngilab-ı İslamiň İran'a ýeňşe ýetmekligi. Şol İngilab-ı İslamiň gelmekligi bilen biziň tamam jewan oglanlarymyz, jewan gyýyllarymyz kawatly bolup, karment bolup, şeýle bir jamaada aňyr baş derece ýetmeklige sebep boldy. Agdy birçiligi, dogollygy, dostlygy öz aralaryna terbiýe bermeklige wesile boldy. İnqilabyň nimetleriniň hemmesini wagyan näçe şükür etsek häzirde az. Ondan söýleýim, şol inqilabyň bir ýeňşe ýeten güni we oňa bistedoýy behmen niýilýär. Şol inqilabyň nimetligine şükür etmeden söýleýim, bistedoýy behmen güni ýol ýürüýüşi gurulýar. Hem agdy birçilik bolsun, hem dogollyk, dostlyk bir-birine arkada bolsun. Hem de nimete şükredip Hudaý Tagalaň nimetleriniň minden kärrak bolmaklygyna sebep bolsun diýip. Ondan söýleýim gelin. Seşembe güni, bistedoýy behmen güni gelin hemmemiz ýanany merdan uly kişi mahsusan sawatlylarymyz, karmentlerimiz, işedrollarymyz, beýlekilere ulgu bolmadan söýleýim. İngilab-ı İslami'den himayet etmeden söýleýim, ýol ýürüýüşige şereket edip, aglymyzy bir edip de düşmanlara şeýle bir bizim aglymyz birdir. Agly birin, Taňry bir diýen zady ýörtmeden söýleýim. Altynyň agly bir bolsa asmanyň akyny almadan söýleýim. Gelin ýol ýürüýüşige şereket edeýliň. Şol şereket etmek bilen hem borjumuzy bitireýliň, hem Hudaýyň nimetine şükür etmek bilen nimetiniň minden näçe bolmaklygyny ýoluny açyk goýaýliň. Hudaý Taala tawfik berip gelecek ýyllerde de bistedoýy behmen ýanak merasimlerde şereket edip cemiriň artyk bolmaklygyny Hudaý muýasser etsin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.